Guljar. He, ýagşy, ýagşy, özüň gowumy? Aý, bölek bıçak gowy ýerlerem bar. Aý, tüweleme, bolýa, bolýa. Sen näli? Aý, bizem indi gymyllap ýör, täze ýyla taýynlyk görüp ýörüs. Täze ýyla taýynlyk görüp ýörüs. Ony aldym, muny aldym, almaly zatlary aldym, öýdäkiňem al diýen zatlaryny aldym. Alma aldyňmy? Alma aldym. Näme aldyň onda? Aldyňmy? Eý, almaly zat. Et. Hemme zat alynma ýöne bazarda öýdäkini taşlap gaýdypdyryn-a how. Näme? Men gidip alyp geleýin. Aý, Çepbe! How, how. Gowumy ýagdaýlar, jan sagmy? Eý, ýagşy, ýagşy. Eý, bir maslahatym bar. Aýt, aýt. Hawa, jaý saldym arada. Tüweleme, nesip etsin-ow, aýdaňogam-aý. Aý, nesip boldy, ine, toý etjek. Jaý saldym welin bar-a, şondan gum artdy bir maşyn. Gum artdy? Hawa. Aha. Indi şony näme etjegimi bilemok-laý. Beh. Näme etsem gowy oka? Aý, ýol, ýola guýup tekizläý. Ýok, ýola öň bir maşyn çagyl düşürdim men. Beh, näme etseň bolar ony? Bir, bir zatlar etmeli-de, bir maşyn gum artdy-da, araw şol, näme etsem borkaraý? Jaýyň ýeňsesine guýaý, jaýyň ýeňsesine. Ýok, o taýynam öň tekizledim-laý. O taýam taýyn dur. Beh. Näme etsem gowy bor, bir maslahat berseň-dä şonda. Bir maşyn gum-da araw olam, zaýalamajak bolýan-da. Otag, çagyl ýazdym, otag ýazdym, bir maşyn gum, eý şo gum bir zat etmesek bolanok-aý, şony bir ýerlik bir zat edeli-ow şony, bir maşyn gum zaýalanmasyn-da-ow. Aýdaýynmy inim näme etjegiňi? Aýt. Hä? Aýdaýyn men saňa, üns berip diňle. Aha. Bir maşyn gum artdy dämi sende? Hawa, bir maslahat. Jaý salaňda. Hawa. Artdy. Hawa. Şony bara mellegiň aýagujyna äkidýäň. Aha. Çukur gazyp gömäýjigi. Eý şo kellä gelenok-da-reý. Kelläňi getir indikide, bolýamy? Häzir.